Oğlum molli. Kutlayan dostcan, kutlayan. Dur kankası. Ha? Yönü. Näme yönü? Yönü. Uzaltmasana ayna wat, aýtsana. Yönü oğlumuzun. Baktım uzak. Sol goýja aýdymlardan aýda gaýrat et. Yürekden çykkan aýdymlardan. Häzir Oğuzaydıma bir hemen täze aýdym. Şomur diňläp görüň. Hemen baha berin. Allah razı bolsun. Aýdymyzy gaýdarly. Oğlum da söz için. Dinlerlerle tamam. Какое счастье небо мне послало. Тебя бесконечно обожаю. Тобой душу и мне мало тебя. Тобой душу и мало тебя. Тобой душу и мало тебя. Alo. Bak niye bakıyorsunuz lan? Altına da arkan geliver çalça qaraş otyr. Banlı. Bak. Kim aýby? Türkistanlar. Yeni Türk çağırdın mı? O näme boldy? Her gezek bizim şoatym diýip çağırýar. Ödüm tölerin dost. Mene töleme okşuyor. Öňünden aýdýanlar, men töleme. Ödüm tölerin oturup arkan. Haçany biz tölemeli oň şoatym. Qyýrrak kapatna tere. Oğlum Olsun var. Salomon. Aleykümselam. Gelin tamam. Salomon. Qoğum Yasmi. Geç. El kapatda gelýän Türkiş. Kolleda. Men tonurýan ýa. Geç otur. Şular ýaly Geç şuny Türkistan. ýa. Gelýärmi? Geç dost. Normal şik ikkeläýdi. Boldy. Sen o bir. Al çöreği dost. Tamam. Arkani. Oğullar, duvundan dağıttım. Benim arkada maşin yumalı, işim var. Yaradım ben de. Maşin ýumalyp da tira tekerlerini gowjat garajalap ýordun da, bämi? Dogry dara gitsin.